Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel mursalin. Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ala men ittaba'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Radina billahi tebaraka ve teala rabben ve bil islamil hanifi dinen ve bi seyyidina ve mevlana Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem rasulen ve nebiyya ve bil Kur'anil hakimi hakemen ve imama ve bil Ka'beti şerifeti kıbleten ve bil mu'minine ihvana. Mehraban Huday Tebaraka ve Teala hemmamizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun deyip çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tehammül ettiyen kıyınçılıklarınız ve başka da näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu keremi bile kabul edip belki hemmamizin iki dünyas avat bolsun inşallah. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek yaşayışı milyar belki sansız la ilahe illallah'ları insan aydanı bilen dini İslam'ın içine giri bilmeye belli zat. Bir defa Muhammedur Resulullah'ın aytmasa ehli kitap Tevrat'a imanı olup Kur'an'a imanı yok adamlar şulan hemmesi Müslüman doğullu näme diýip Hudaý Taala'nın ýanyna ýokuş görülýär, näme diýip dinin erzeşlerinden kıyametteki berilecek paylardan mehrum hesap edilýäni şu Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a etigady ýok. Şoň ýyzyna düşesi gelmeýär. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Felyahzarillezine yuhalifuna an emrihi en tusibahum fitne ev yusibahum azabun elim. Hudaý Taala aýtýa, hesapylja ýaşasyn. Hesabyn çekip geçsin. Felyahzar, hesapylja ýaşasyn. Özünün gaýgasyn kimler ellezine yuhalifuna an emrihi. Peygamberin ýokuş görýän zadyny etse, peygamberin ýokuş görýän formuny qyyn görýän zindegi etse en tusibahum fitne. Olokon dinden we ahiretten alqalyan zatlardan şoňa mubtala bolamaýyn diýip gorksun. Ew yusibahum azabun elim. O taraftan da kıyamatda oda düşer nip hesabılca yaşasın nipdirey musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir erzeşli insan. Erzeşli insany taniýanda erzeş berýän. Dogry biz hemmemiz Peygamberimize mehabbetimiz ba. Ýöne şoňa meňzemeklik, şonu taniýmaklyk, şonu ullamaklyk, şonu taniýmaklyk bilen bolýar. Hazreti Mahtumul İşan aýdýan Mahtumul awwal özüň düz etgin, özüňi bejer diýipdir. Ey musulmanlar, insana evvel iman getirenden sonra öňçe özüni bejermeli. Özüni bejerenden sonra oglan uşaklaryna. Ondan sonra kudreti bolsa jamiany islah etmek. Bir wagt bir ulakon yaşalokon bir maqamaty dünýewini kesbeden, dünyada at kazanan adamlaryň bir dünýeden geçdi diye. Dünýeden geçmek haberda da edipdir. Ey musulmanlar, ulakon gurrunşy. Dünýeden geçmek agzan gurrunşy bolupdyr. Men çağa ýagdaýymda, dowrany ibtidaýyda men arzu etýärdim dünýäni degergun edeýin, dünýäni gymylladaýyn. Dünýäk muasser bolup düşeýin, dünýäni bir täherrüki oklaýyn. Bir hedef sebepli iktisadidir, ijtimaidir, dinidir o muhimde. Ýöne dünýäni bir ütgüdeýinip bir hedefime allym diye. Sonra ulalım
Belagata golayladım, belagata yetdim, gördüm dünya başaracak değil. Meşrik, Mağrib, Şomal, Junubun arası dünya. Öz keşferimi ütgöderin, öz keşferim öz aydiyan formunda yola saların idim. Öýlendim, aňyrak bardım, görsem keşfer de olakan zat. Miyan Salih bardım, ay keşfer de olakan öz hanawada eslah etjek diýdim. Yo hanawadaň da her gaýsy bir fikirde, bir ýerde, bir aqidede hemmesiniň başyny birikdirip bolana. Ahirde de inni garrydım, dünýeden geçşek bolup moft ömrüm geçirdim. Inni şu netije ýetdim, özüm dogrulasam razy boldum. Käşke evvel şo çağa ýagdaýymda, iptidai ýagdaýymda men özüm dogrulan bolsam, men dogurluğum hotbohat hanawadaýma siňerdi, keşfere siňerdi, jahany gymylladyp bilerdim özüm dogrulan bolsam. Özüm dogurlaman dünýäni dogurlajak boldum diýdi. Ey musulmanlar, her kim öňçe özüni eslah etmeli, şoňa tetbiq bermeli. Hudaý Taala kän istedat beripdir, kän imanyň nury artypdyr. Hanawadasy, ondan sonra neçede Hudaý Taalaň tawfik berdiğine göre zähmet çekmeli musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın asl ümmetinden geçen hafta eşitenlerseňiz Hazreti Halime Sa'diye radıyallahu taala anha Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın süýtleş enesi. Kynçylyk döwranyna, jahiliýet wagtda bir ýymryk ýalak taşdan iýbiçki dilep muşkelini şondan hal bolarmy diýip umyt edilýän döwranyna bir zedäne hormany Hudaý diýip ajyganyna da ýakamda şäniň etberleýän döwranyna musulmanlar sahty zendegi bir haftalap iýbiçmedik günler barmışdyk Hazreti Halime Sa'diýan. Onu da ben sabr ederdim, Hudaýa şükür ederdim. Hudaý Taala şu şükürlem sebepli ey musulmanlar asmalarda adı agzally. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam geçen haftaň jembendiýetini edipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dünýäge gelenne 3 gece günlük mefkut bolup asmalarda aýlandy. Asmalarda aýlanyp gıýgyryldy. Ahir zaman Peygamber dünýäge geldi. Hoşbaht gününni ay keyfetdi daý ol zanany keşon saklady. Ve ol gewsike Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şondan emdidip asmalarda gıýgyryldy. Dağ godereler, bulutlar, yağıllar, kuşlar hemmesi ezdihama düştü. Nezağa düştü. Men saklamaklığım evleviyet, men gavrak, ettaya evleviyet ettiler musulmanlar. Yine asmanına gıygırıllı, asman ve yerdeki mahlukatlar cancala düşmen, nezağa edip durman, şu hoşbahtini Hudaý Taala ezelli Hazreti Halime Sa'diýa yazdı, şükredelliği sebepliliği musulmanlar. Mene sen kynçylykda şükür etsek, bayat Peygamber gelip biz bilen ýaşamak gerek däl musulmanlar. Asmanlarda Hudaý Taalaň ýanynda izzetimiz galar, erzeşimiz galar, awreýimiz galar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a meňzeş Hazreti Halime Sa'diýe radıyallahu taala anha meňzeş kendi analar geçipdir. Gözden öýüňizde inki garybymyz, çöregimiz tapmaýa diýsek de muketten awat. Takır yerde yaşayan, gumun üstünde ya butunun üstünde yaşayanımız yok. Elhamdülillah vel minne. Öýümüz avat, dam durup duran yok. Bolany bilenne az heýwere musulmanlar. Ekseriyet Hudaý Taalaň nemeti siňen adam bolup ýaşap. Derhalike Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek jeger guşesi Hazreti Bi Fatıma ahir zaman Peygamberin gıydı musulmanlar. Hazreti Ali radıyallahu taala anhung da denanası ikisi öýde bir dawarın dersinin üstüne bir tarafına un goýardyk, hamir ederdik. Bir tarafına da Hazreti Ali bilen Hazreti Fatıma ikisi bileş otada yatardyk, gıýşarardyk, istirahat ederdik diýip şey diýýär musulmanlar. Meger şolar bir erzeş bolupdyr, ýok. Zendegiň sahtysy daýy musulmanlar, ahirete umidwar bolupdyrlar. Özlerinden insan bejeripdirler musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hazreti Halimeň aýdan görüňlerinden Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam
Uqusy bolmany giýje aglap eziyet berýän çaga dädi. Ahlaky biderek bolup her bir zady söýmän saklamasy qyyn bolmardy. Entek zada razy etdi. Uqusy da yeňildi. Eziyeti ýok etdi. Giýje de hiç aglamardy. Ondan sonra 24 sagatyň içinde belli bir wagtda sınjasy tutardy. Şo wagtda da sınja ederdi. Sınja edenne Hudaý Taalaň gudraty bilen şo sınjasy gyýp bolýar musulmanlar. Könegine de gunnagyna da dewmerdi, bulaşdyrmardy. Erti şo wagtda çellimde sınjadan habar ýokdy. Şeýle bernama aljatdy diýe Hazreti Halime radıyallahu taala anha. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam her zada alanna kişiklikden sagal bilen alardy. Biziň sagalymyz ýalyk sagalyň bilen şefe hewas bolup sagalyň bilen ýaz. Sagalyň bilen tut diýip tezekküre ihtiýagy ýok etdi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu oglan ýagdaýda gunnakda da her zada tutjak bolanyny meselen düşündirjek bolýan asbab bazy berýän erine ýa çörek berýän şu mugada gawzatlar sagal bilen tutardy. Şu mugada gunnakdaky 30 günlük ýa 40 günlük çaga ýagdaýda da bolsa bismillah diýerdi diýe musulmanlar. Nagat erzeşli adam Peygamberimiz erzeşli belli ki ýöne şoň erzeşinden gurrun etýär täkibize gaw aýan bolar ýalyk. Hazreti Halime gurrun berýär. Hatta dawarlar da ihtiram goýardy. Olaň gusunna maçaşagy we maçaşan gusunna goýunmak ýan dowranymda şonda goýullar gelip kellesini eňip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamy ihtiram we bilentek heykeli beýgiräkler Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek kellesinden ogşardy diýe musulmanlar. Ihtiram ederdiler. Şu ýagdaý bilen ululup barýady. Ahirda da Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň özüňiz bilýäňiz näçe däne dogany bar. Özü süýtleş dogany. Hazreti Halime Sa'diye Zamra diýen çagasy, Hazreti Zamra diýen çagasy şoň süýdi bilen Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamy oglanlyga kabul edip şo bilen tagziýet etdi. Oň günniz Zamra diýen çagasy ýok bolan soň Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam oýnamana, güýmenmäne zat tapmandyr. Ýoklapdyr. Ýoksam oýun bilen Peygamberimiziň arasy ýok, ýoklapdyr. Hewreden ýa bolmaly şo Zamra diýen dogany. Oham Hazreti Halime'den sorapdyr, ey ene näme bolýar giýje Zamraba günniz özü de ýok, beýleki doganlar da ýok diýende onu günniz bula gitýär dawar wagtya ogul. Onda menne hewas etýän şolaň arasynda gitjek. Şolaň ýanyna boljak. Hazreti Halime kabul etdim diýär. Saçyn daradım, arasaca eymaş geýdirahamda iýererdim günniz ikinniňe gelerdi, üsün bulaşdyrmardy. Şurawal bilen 2 ay 3 ay öýräk beýleki doganlar bilen giderdi. Ahir bir gün Zamra diýen öz süýtleş dogan aglak geldi men ýanyma. Ya umme, ey ene Muhammed doganymyza bir zat boldy. Aglak geldi diýe şeýdip. Onda näme boldy? Bilmeýän 3 tane adam geldiler şon dağa ekitdiler, yatırdylar, garyny ýardylar. İçinden ne bir zatdan çıkardılar. Dir galar umyt ýok diýip aglak geldi diýe. Ohum bizde amanat oglan o tarafdan da Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň bereketini görüp durlar, his edip durlar. Mehabbetde bolupdy. Ahirda da bir olakan derejäge ýetjegdi belli musulmanlar. Eğer heley bolup düze garşyny gawyp gördük diýe Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir defäňüsinde gülümjirip asmany gözläp duran. Ohum bizi warakamda ýyljardy mylgydy. Wagt janym pedaň bolsun diýip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek kellesinden gözünden ogşadym diýe Hazreti Halime. Onda näme ýagdaý diýende tarihte kän gurrunlary bolupdyr. Şoň inki senedi muteberrak muhtasarrak aýtjak bolsak Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ýanyna 3 tane ferişte gelipdir. İkisi belli, üçüncüsü belli değil. Bir Hazreti Cebrail aleyhisselam, bir Hazreti Mikail aleyhisselam. 3 nefer bolup gelip her gaýsy Hudaý tarapdan bir mesuliyet bilen gelipdirler musulmanlar. 2 ýaşyndaky çaga şu tasyny kestiler, mehabbet bilen bir daşa ýapladylar. Lütf bilen, ihtiram bilen, mübarek göwüňinden ete garşyn desnapky agay maşly ferişte geldi.
men karnım çıkardı diye Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam karnım çıkardı. Su bilen yudi arasaladı jayına koydu. Ohum yanındaki ferişte aytdı. Hudaý taraftan bir vazife bilen gelin, bir emir bilen gelin, işinde bitirdin gitti diye. İkilenci geldi diye şu karnıma elin soktu, bir qaragana bulaşıp duran bir doň atmadı, şon beýlakdan göwerdi. Ohum aytdı, ya Habiballah, ey Hudaýyň dostu bolan Peygamber, şeytanyň paýy dişi, şeytanyň waswasa edip adamy ýoldan çykaryan jaýyt dişi waswasaň girýän ýeri men aýyrdyk, indiden beýlek şeytanyň waswasasyndan dininiň diýdi. O da gitdi. Üçüncüsü men ýüregimi çykardy diye elini alyp şo taýda garyn suwy ýalak sawjak aksuwy ýudyla. Ondan sonra da şo ýyrtylan ýer, kesilen ýeri bahyýa wurdylar. Arapla hatem diye şo tak bir form alamet bolup şo taýda bir form men ennamy bir nuraniyet geldi, bir süýjülük geldi. Şo süýjülük entek dama dip ýaşalakan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek ahir ömrüni de şon agzardy diye damarlama siňdi, ýylikleme da siňdi şon süýjülügi. Onamy Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hudaý tarapdan oňa sowgat gelip mübarek ennamyny şeytan bolmany, şeytany waswas etjek zatlar, fikrini harap etjek zatlar bolmany, ennamyny arasalap inni ýuwaş-ýuwaş cennete aýlanmaly Peygamber, ýuwaş-ýuwaş dawzaha aýlanmaly. Yürek götermeli o gurrunlara musulmanlar. Ummetinin cennette gülüp beren ýagdaýyny tasvire çekilip görmeli. Ummetinin azap çekip ağlap yatan jawlakda olar da musulmanlar tasvire çekip köközüljek. Hudaý tarapdan memur bolup Hudaý Taalaň huzuruna çağırıljak. Hudaý Taalaň öz mugabilinde durup Hudaý Taala bilen kepleşjek. "Wen necmi iza hawa ma dalla sahibukum we ma gawa ve ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu şedidul quwa." Hazreti Cebrail aleyhisselam 600 ganatly ferişte. Bidun istisna her insan Hazreti Cebrail aleyhisselamı görse ölmeli musulmanlyk haýwatyndan. Didiler Hazreti Ruhul Eminni qanat yassa tutar ruya zeminni. Hazreti Cebrail aleyhisselam asli hilqatini görünse şeýle qanatyn açda kullu kurya zemin qanatyna sygýar diýe gujaguna. Şo feriştany görüp kepleşip başlamaly. 24.000 defa Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hazreti Cebrail aleyhisselamy ziyaret etdi diye kepleşdi diye. 23 ýylyň içinde. Aham diýjek bolýanym alhasıl şeýlelik bilen bir jaryan geçýän. Ondan sonra Hazreti Halime şo mugada bir ilmi wadiýleýän bir porhan mamışdyk bir kahin. Şoň ýanyna eltipdir maslahat edip şeýle gurrunma 3 tane adam şunu mehabbet bilen garnyny ýarypdyrlar, içindäki ýagdaýlar ýuwupdyrlar, arasalap ýene tikipdirler. Derdi de ýok, süýjüligi arsa artypdyr. O zahmyň ýaraň derdi ýok. Näme ýagdaýdan habar wadiýenni o kahin Hudaý saklasyn, Hudaý Taalaň düşmany o beter alim bolansaň diýipdir. Şo oglany maňa berin, gojagma aljak diýipdir. Gojagny alypdyr. Yani beýleki adamlarda bolmaly. İkimiz de öldürün diýipdir. Men de ölüp gidenşiň nemesi bilen. Eger şunu diýre saklasaňyz siz akylly adam diýip hesap etýäniňiz, Ebul Hekam diýip Ebu Cehil ýalaklary bir samsak hesap etjek. Sizin dinni kabul etýäniňiz botperestlik, kofur hesap etjek. Siz tanymaýan ýerden size Hudaý tapjak diýip Hudaý saklasyn şugurlaň aýtjak. Şonu Hazreti Halime diýe elinden Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam gofurup alyp diýälimisen özüň öldürjek bolsaň öldüräge, maňa zat diýmeli diýip gaçdyk, öýe geldik. Öýe gelemizi inni gaýga diýäsiz çağadan günmegün görünýän ýagdaýlar beterken şunu täwil bermek maslahat. Oham täwil bermäni Mekke-i Mukarrama barýarlar. Uzak ýagdaýlar ba, ýolda da görünen ýagdaý olara ýsam wagt geçip barýar. Mekke-i Mukarrama barýarlar, görse ysy adamyň janyny alyp barýar. Yine de Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın kızgın ýagdaýda ýaşamaklygyny dözmäni, yine de ejaza berseň diýip alyp gaýtýar musulmanlar. Ştada bir gurrunma Hazreti Halime Sa'diye radıyallahu taala anha bir gerekli ýagdaýyndan ahyrky muhtasarca gurrunyny geljek hefte tamam edip, ondan sonra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam öz enesine kavuşup, ondan sonra görünen gen ýagdaýlar inşallah edame berer. Yani şu bir gen ýagdaýlarynyň birisi
Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın iki tane emusi imanlı geçiyor. Biri Hazreti Hamza, bir Hazreti Abbas radıyallahu ta'ala anhuma. İki tane emusi imanlı geçiyor. Hazreti Abbas diyen yaşlı Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın sahabası gurrun veriyor. Men ya Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a iman getirmekliğimin olakon delillerinin biri 40 günlük yağdayı. 40 gün bolupdur. Täze 40 gün dünya gelenine gün geçti. Şonda Hazreti Halime'nin hizanetini de Hazreti Halime şondan muhafazat etdiýärdi, saklaýardy. Gözüm bilen görürdüm. 40 günlük çağadı. Hazreti Halime de şondan saklaýardy, süýt bererdi, gulluk edýärdi. Şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam gunnukda yatan ýagdaýda mübarek barmagyny aýa çommoldurdy. Beýle gidenle aýda şoňa garşyn beýle giderdi. Barmagyny beýle gyşardanna aýda şoňa wara beýle gyşarardy. Şondan häşladan bir kudretli bolmaly Hudaý Taala alamy felakuty, melakuty, felaki hemme zady şoň ihtiýaryna goýdy. Bir şoň magam mensebi bolmaly, şondan iman getirdim diýe. Oham ýene bir ýerde Hazreti Abbas diýen ýaşul sahabe gurrun merýär. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamy bir gün şeýdip gözäp otyrdım. Şoň ýagdaýyndan, şoň derejelerinden gözäp otyrham Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýtdy diýe. Ey amu, ey ağam, näme ýagdaý we hajatyň mamy heýwere gözüň sawman gözläpdiň. Onda Hazreti Abbas sorapdyr, ya Resulallah, men sen 40 günlük çağa ýagdaýda gunnukda ýatykan, Hazreti Halime Sa'diye radıyallahu ta'ala anhaň ýanyna saklanýadyň, şoň süýdünden tagziýet etýädiň 40 günlük çağa beter kişik ýagdaýdy. Onu da men görürdüm. Ay bilen sen kepleşerdin. Näme diýäniň öňe düşünmerdim diýe. Şu ýagdaýy maňa açyklap berseň diýip Hazreti Abbas diýen sahaba Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan sual edipdir. Oham şu taýda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam gülüp aýdypdyr. Ey amum, men sana geň görüňlerden habar bermäýinmi? Şu ýagdaýda men näme diýip aýa barmagym uzadamda, saga gyşardamda saga garşyn giderdi ay. Çefe gyşardamda çefe garşyn giderdi. We men şo bilen kepleşip güýmenýänimin illaty. Şon aýdaýym saňa diýenni aýt diýipdir Peygamberimiziň emusi. Onu ey amum, dogurusy men enem bolan Hazreti Halime meni gunnanyny hewre şatyrdadyp gaty gunnardy. Bir gün şu sagalimi hewre gaty daňdy. Menne jydamanlyň şoň derdini aglajak boldum diýip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 40 günlük çağa entek 50 güne de baranak 40 günlük çağa men sag elim hewre enem Hazreti Halime gaty gunnady, agyrdy. Şonda jydaman aglajak boldum. Şonda ay geldi men ýanyma. Ya Resulallah, ey Muhammed Peygamber, ahir zaman Peygamber. Sen derdin sebepli ağlap gözüňden birje damja ýaş ýere degse, şumal döwrek taşyn görýän sen hormatyňa ýaşyllyk bolupdy. Ýaýlymlar diýsen bol bolupdy, mallar süýtden dolly, ben usaq diýen taýfaň. Sen hormatyňa sagyllar, ýeliller dolu süýtden. Eger sen öz derdiňe ağlakamda jydamany gözüňden birje damja ýaş ýere damdyrasaň, şu görnüp duran ýaşyllaryň hemmesi Hudaý Taala ýere çekdirer diýipdir. Biyaban bolar diýipdir. Sonra ýene bir gün çip elim gatydan diýe enem Hazreti Halime. Men ýene aglajak boldum, ýene aý geldi diýe. Onda ya Resulallah aglama diýdi. Eger sen gözüň ýaşy birçe defe ýere damasa, birçe damja ýere damsa, kıyamata çellim ýeriň gözünde bir däne ot bolmar. Şonda Peygamberimiz aýtdy Aleyhissalatu vesselam, öz ummetime 40 günlük çağa da bolsam, ey Amum Abbas, öz ummetime rahmet edip şu taýda aglamadım diye, derje düzeldim diye. Ey musulmanlar, 40 günlük yatan çağa Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 40 ýyldan peygamber bolup bir ummete iyi verilmeli. Yani 40 ýaşamaly. Ondan sonra bir ummete iyi verilmeli. Şu ummette kıyamette gülüp ýaşasyn diýip
Dünyada da hoş yaşasın, nimetin içinde yaşasın. Ve ahirette de gülüp yaşasın. 40 günlük ýagdaýda gunnokda biz ýatdan çykarmat diýeýi musulmanlar. Biz azajyk jaýly boljak bolup, öýlü boljak bolup, näme zady ki biz dine diýmeýäs. Näme zady ki biz Hudaýa diýmeýäs ey musulmanlar. Kän görýänmen. Hudaý Taala haram eden zadyny biz halal etmäýli. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın şe'ne mübarekinden hayal eyleyin musulmanlar. O hem ben ilim şeýitdim diye. Ýaşullaryň arasynda kän görünýändir. Bir zada gen galanna iki elini bir-birine degirýändir. Peygamberimiziň emgisi bolan Hazreti Abbas radıyallahu taala anh aýtdy, men ilim şeýitdim diye, heyran galyp duruverdim diye. Oy, onu ey emum, sana mundan beter gen zada aýtmaýynmy? Onu aýt ya Resulallah. Hudaý bilen men janym şoň ihtiýaryna bolan Hudaý bilen gasam içýän, men Amene öz enem bolan Hazreti Ameneň gewresine ýatan ýagdaýymda şonu Hudaý Taalaň galamy Lawhul Mahfuza çekilip tartylyp ýazylýardy. Şu ýazylan galamiň sesini eşderdim men enemin garynynda ham. Gün bilen ay Hudaýa secde diýe, secdeden de Hudaý Taalaň täzim etýär. Men dünýä gelmäkem şu gün bilen aýyň secdesiniň sesini eşderdim diýip şeýtik gasam içdi Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Ýene bir gen almal ýagdaýdan ey Emum Abbas 124.000 peygamber geldi Hudaý tarapdan. Şoň 124.000 hemmesi peygamberliginden habar ýok, 40 ýaşanyny bildi. Bir iki peygamber, biri Hazreti İsa Kale inni Abdullah ataniyel kitabe ve ja'alani nebiyyen. Kiçik ýagdaýda öz peygamberligini bildi. Emma men şu mahlukatlar yaradylmaka. Nurdan yaradylan peygamber kuntu nebiyyen ve Adamu beynel ma'i ve tin. Men peygamberligimi bilip dudum. Hudaý Taala Hazreti Adam peygamberiň inni palçygyny eýlejek bolup duran ýagdaýda diýe. Kuntu nebiyyen men peygamber boldum ve Adamu beynel ma'i ve tin. Adam aleyhissalamyň palçygyny inni Hudaý Taala şon eýlejek bolup dutdy diýe. Yine olakan derecelerden. Bir de men dünyaya gelen günüm ey Emum Abbas. Dünyaya gelen günüm Hudaý Taala şu asmanyny 7 däne dağ yaratdy. 7 däne dağın üstüne de fereşteden doldurdy yaradyp. Fereşteler sanap tökedi we boljak däl. Näçeligini Hudaý bilýär. Şu fereştelerde kıyamete çellim tesbih aýtjak, tehlil aýtjak, ibadet etjekler her gaýsy öz ýagdaýyna görä. Şu ibadet kıyamete çellim ediljek ibadeti men taraftan hediye edip maňa berdi diye Hudaý Taala. Ey musulmanlar, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek azamatly ýagdaýyndan entek ulkan azamatlar inneşdiler aýendedäki kelaslardan. Ýöneşde de bir kysgaça gurrunma Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ýüregine jyllar şeytanlar tasarrufu bolmar ýalak, dehalaty bolmar ýalak. Gerçen onu Hudaý Taala etmäni bilen peygamberler masum. Ýöne Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın muzahime bolmar ýalak ýüregini jennetiň suwy bilen ýuwdylar diye. Näçe siride mübarek ömrüni ýuwlýar. Ştada bir gurrun gelýär musulman. Bizim awallan aýdýan zadymyz insanyň emeli bir taraf, emma ýüregi bir taraf. Ýüreg arasynda saklamak Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek siratine gurrunga gelýär. İnsan ýüreg arasynda bolsa, bir lahza bendegisi de şon kıyamatda nejat berýär şonu. Ýüreg dogry bolup ýaşasa. Emma ýüreginiň hyýanaty bolsa, kullu ömür ibadet etsin, kullu ömrüni Hudaýa dikgetsin. Emma niýetinde ýüreginiň harap ýeri bolsa bolmaýar. Ýüreginiň harap ýeri diýdik näme musulmanlar? Bir iki däne mesal uraýly. Bir wagt Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın wagtynda da bolupdyr, tarihte de kän bolupdyr. Şu mahal bir nefer size ýagşylyk etýär, bir nefer lütf edýär. Ondan sonra aydan ýyldan bir defa gaharlanýar, ýa bir defa toýa gelip bilmeýär, ýa bir defa ýüzün sawaýar.
Şoňa biz inheme lütf edipdir, inheme salam aleykimiz barmışdyk. An keske torast herdem keremi, uzreş bene hazkonet bi umri setemi Hazreti Sa'di aleyhi rahmet ya. Bir ömür sana mehabbet edipdi, zahmet çekipdi, ýagşylyk edipdi. Birji defe sen şoň işin bitirip bilmänne, bir zat edenne sen şoňa hormatları dewme edipdir. Mesal üçin aýtýan, biz bir toýmada bir nefer gelmese, ýa bir nefer gelmese, biz 100 tane gıybet etdiýäsek musulmanlar. Hazreti Cafer Sadık diýip İmam Hüseyniň çawlugy, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň da gawlugy. Çawluk ogly ýuwluk bolýar, ýuwluň ogly gawluk bolýar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň gawlugy, Hazreti İmam Hüseyin janyň da çawlugy. Hazreti İmam Cafer Sadık radıyallahu taala anh. Ulukon bir teberrük insanlaryň biri. Ben nohada Hudaý Taalaň bir silan adamsymış. Her muga bir zat ihtiýagy bolanyna ya Rabbim men falan zata ihtiýajym ma diýende sagyn gözlerini şo zat hemişe hazır bolardy diýe. Bir wagt bir zangaryň biri şoň hademy wady hyzmatkary wady şoň hyzmatkaryny öldürip şehit edenne Hazreti İmam Cafer Sadık yatsı namazdan sonra ibadetgahyna girdi, erti namaza çellim çykmady. Erti namazdan atdy, şonu qyýgyşdyly diýdi, şo qatil öllü diýdi. Şeýle olahan Hudaý Taalaň ýanyna bir izzetli, azamatly insan Hazreti Cafer Sadık radıyallahu taala o gurrun meriye Müslümandan 70 tane ozur taf diýipdir. Ey musulman, şu zamana gerek gurrunlardan ýüregimiz arasa saklaýlyň. Kimin ýüregi arasa? Haýsy birimiziň ýüreginde musulmanlar bir nefere kine ýok, kuduret ýok. Hazreti Cafer Sadık aýdypdyr radıyallahu taala musulman doğunuňa 70 tane ozur tap diýipdir. Eger bir ýamanlyk görseň, eger 70 tane ozur tap ölmeseň, meselen ay qahary gelip duranlar, ay bergiller da, ay öýünden müşkili bardyr. Falan yerden azasy barda, ay bahaçylyk da. Bir nefer gelýär, maşyny hyýabanda kendi keşimat görýän. Bir jere bolýar, sen turmuş tutmaly bolýan, turmuş tutmaly ýerde. Ya sen bilen hak bolup duran ýagdaýda saňa sewuk geçip gidýär. Ya sen innemi sen barýan, öňden geçip gidýär bir zat bolýar. Ey musulmanlar, şunu ýagşa ýöreýin. Fikir haraplyk zaman bolupdyr, bahaçylyk bolupdyr, bergisi bardyr, müşkili bardyr diýip ýeňiljek sowuk berýär. Ýürek ýuwlay musulmanlar. Hazreti Cafer Sadık'ın aýdýanlary 70 tane delil tap diýipdir musulman doganyňa. Eger bir biderek ýagdaý görseň, eger 70 taneň birini tapyp bilmeseň, şeýdi hatda agalypdyr, bir delili bardyr, bir ozru bardyr, men bilmeýän näde aýdypdyr. Ýürek arasalaman gurrun musulmanlar, biz ulahon mozele jamaýaşymat kineden, gıybetden, kuduretden Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın söýýän zady ey musulmanlar. Men bir 70 ýaşynda, 80 ýaşyndaky ýaşlylardan sual etdiň. Ey jawallar. Şuma siz de jamiýede gezipben, men de jamiýede gezipben. Şuma men gözüm bilen görýän ýagdaýymdan bir ulukon adam, ulukonlarymyzdan gawda we telekede we ýaşlardan gawda we teleke we. Böyle hiç bir mesal şunu aýtýan ey musulmanlar. Bir 50 ýaşyndaky adam bir deftere var ya. Şu defterde bir men öz aýallygym türkmen bir gyz işliýär şu taýda. Şu türkmen gyz bir jylywan çaý getirýär. Şu ulukon adam şoňa mubtala bolup, sonra ulukon fahşalary giretýär. 70 ýaşynda, 80 ýaşyndaky adamlardan soraýanna, şu 50 ýyl mundan önce näme diýip adamlar gyzarky asan agzylmaýardy. Men özüm tanışlarımdan, gözüm bilen görýärlerimden, mescide gatnaýanlardan, kelasa gatnaýanlardan sual edýän şu gadymdaky gurrundan, şonu gurrun berýärler musulmanlar. Şu akar suwlar, gurgerler, çaýlar daşýardy 50 ýyl mundan önce. Şonu owan ýaş gyzlar bolardy, 18 ýaş, 20 ýaş. Şu gyzlar suwun aňyrsyna işi bolup geçipdir, bir zat bolupdyr, şu bärik geçibilmän, o daşgyn bolansaň. Şonda ahun ennamyzda eymaş ýok. Şu gyz oglanlarda biz gujaklardy boynumuzdan. Biz ýüzüp suwun o tarafyna geçirerdik. Bilmerdik fahşaň näme diýdiň musulmanlar. Kelle gelmerdi şu gurrun diye.
Emma indi bir zaman bolupdyr. Biz ýaşlayan analary towsiýe etýäs. Hem saýan garra adam bolmasa salam berjek diýip berme. Fikir aludy bolýar musulmanlar. Şumara telefon tapıp irtibat etmek uğruna düşüyor. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yürüğü yolu bizimki de musulmanlar Hudaýdan korkmak bilen ýolya. Hayaly olmak bilen ýolya musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın asıl söýýän zatlaryndan bir wagt gadim ýaşullardan aýdyň. Jergaranyň göz diýen owasyny inni ýürüňiz näme bilen ýuwsaňyz ýuň. Men gıybaty giredip durammasam gıybaty terk etmek bilen men ýuwmaly, täke pişreft eder ýalyk. Täke hatda özüm saklar ýalyk, özüm dogurlar ýalyk. Hasadaty giredip durunmy, töhmeti giredip durunmy, halal ya haram lokma giredip durunmy, namehremi giredip durunmy. Näme zady ki men Hudaýyň ewine mane bolup şoňa men mubtala bolup durun, şo zady ýürekden çykar eýleýim musulmanlar. Jergalanyň göz diýen owasyny İrrak bir olakan ustaatlan biri geçti, ona Habibullah Qari diýerler. Haç Qarişan ne diýerler. Ben nohuda näçe ýyl owasyna hatym okypdyr. Bir tümenni almardy diýe. Eger bir tümen maňa berseňiz gelen ýyl hatym okýanym görmersiňiz. Şoň ýanyna Hudaýa şükür bir olakan ak saqqal ýaşuly şumat badyr ýokdur. Hudaý Taala bilýär. Wagt geçdi. Bir ýaşuly Haç Qarişanyň aýrylanyna wagt geçipdir. Haç Qarişan bir ulukon ostatlaň biri, şoň ýanyna bir iptidaý ýoglan ýaljak bolup, şoňa hytmet eden adam ak saqqal ulukon ýaşuly. Ben Hudaý şaýat dünýeden ne geçen bolsun şo gurrun merýä. Men ne Haç Qarişan bilen bir ýere gitdim diýe baýdylýan gurrun ýok desem 60 ýyldan aňyrdaky gurrunlar. 50 ýyl, 60 ýyl. Şondan aňyrdaky gurrunlar. Haç Qarişan bilen bir ýere gitdik. Şonda ýolda gelýär qar ýagypdyr. Diýizden qar. Birji ýol, meselem 1 metr ýalyk, ýarym metr ýalyk piýada geçer ýalyk. Jaýwa ýoluň üstünde ýogsam da ýoluň kenaryndan ne geçecek bolsaň diýiziňe çelli qar, ýoldan düşüp o defäň üstünden geçip dağa urjak bolsaň, defä urjak bolsaň, o taýda qar. Şonda şu 1 metrlik ýolly, şu ýaşuly gurrunma diýe 1 metrlik ýolly bir däne it ýaty. Ýakylladyk, ýanky it hyrlaýar diýe. Kesekin tanymya. Oham Haç Qarişany diýdim diýe. Taňsyr şunu goraýyn özüm, kawaýyn daş bilen ýok, kawma diýdi diýe. Heýwany eziýet bermäli. Heýwanyň da haqqy we hormaty we. Ýoluň üstünde du. Şonu gurrun berýär aklap ben nohuda. Biz ýarym sagat durduk diýe şu iti turuljakka bolup diýe. Qarın etewinde. Ökünörsiň diýip narahat boldy diýe Haç Qarişan. Oham dağa wurt diýe. Diýizine çellim qaryn içinde gömülüp beýrakdan aýlanyp beýlak gitdi diýe. Ay ökünörsiň öze diýdi diýe. Şonda ýanky ýaşuly gurrun berýär, öýe geldik diýe ýarym saat geçip geçmäkek ýanky it geldi diýe. Gaftan Haç Qarişanyň gafsyndan girdi, garynda bir zat ýarypdyr, näme ýaranmelli de işige ýykylakamda şo taýda jan merdi diýe musulmanlar. O harlap da tanımıyor ki Haç Qarişanyny. Öýüniň nerdedigini ne bilýär o? Diýjek bolýanym, nagat ýüregi sapmyşdyk. Yatan ite degmiýär. O da ýoluny yatan it. Şon kawsa da Hudaý Taala tutup bermer, şon ýolu tutupdy. Emma şoň da hormatyny saklaýar. Bir muga men insanyň hormatyny dewam aýnýar ol adamlar. Ondan söýme musulmanlar, ben nohuda Mekke-i Mukerreme'de hac aýyna hac edip beren ýagdaýda mübarek ihramyň içinde dünýeden geçýär. Öz owasyny Jergalanyň Eşrefderre diýen owasyndan, göz Eşrefderre ikisi Jergalan mantaga, Joda owa. Eşrefderre diýen owada ulukon beýik ustadymyz Aradawn Taňsyr Muhammedi owada gezip beren ýagdaýyny 1 saat ýalyk şoň aýrylanyň gaýyp bolup Mekke-i Mukerreme'de ýa Medine-i Munawwarada dagyk ettilam ýok. Ýöne Haremen şerifeýine şoňa bap zynaza çykyp gaýtypdyr. Gudratly adamlarmyşdyr musulmanlar. Hozun daşqa gawy, gülelek suwy, suwun saça çalsan gara renk bolar. İşin şerden sakla, gıйbatdan dili saklamasan göňül gözüň zäng bolar.
Biz nämeden çireyim şo zatlara yetip bilmeýäs. İt bizi yarsa da şayet gafymyza gelmesin. Emma ol adamlar ýüregini ýuwup duraýar musulmanlar. Din, şeriýet, peýgamberin söýýän zady bilen. Ayna attani çara gammaz nist, zanka zangar azruhaş mumtaz nist. Rawwa zangar azruhay upak kun ba'dazan an-nurra idrak kun. Seltemezden on tasirin ýanyny şu zamanda ýaşap beren bir ulukun ustadlaryň biri bardım diye. Elimde bir kitabım var. Şu kitabın içinde bir ya çapda ýalňyş bolmaly, ya galatymlaý bolmaly, ya aňyrdan ýazylanda bir iştiba bolmaly, bir zat kemkesiri var. Şonu tasirden sual edeýin. Tasirjan falan kitapda bir kemkesiri var, şo näme diýip. Seltemezden on tasirin ýanyna bardım diye. Salam aleyk etdim, salam aleyk edemden sonra falanjan häki palandatdan çyrym geldiňmi diýdi diye. Meselen bir däne hereket ezafe ýakem, bir däne huruf ezafe ýakem şonu aýtdy diye. Palanjan palandan çyrym geldiňmi diýdi. Öz şeýledir diýdi. Ya çaby ýalňyş diýenler, ya dogry diýenler, ya dogurda. Şol adamlar şu näme niýet bilen gelýärni näjere bilýär musulmanlar. Gawatdan bay göz ýaş edipdirler. Saqqallardan ýaşlar syrykýanmyşdygy musulman dogallar. Şekşkübelin hariyellerine qabada gidip ögüp özünü istifrag etdirýärlemişdik. Maňa etgan bolmasyn, etganymda nur bolsun diýip musulmanlar. Bir wagt bir musulmanlaryň biri nakl etdi, men ýaşaýan ýurdumda namahremi il uzurdurdylar. Gyza şeýdip salam bererdiler. Namahremi il uzadyp görşerdiler. Men bir ýerde nefsimiň öwüne geçip Hudaý üçin men peýgamber söýmeýär, şeriýet söýmeýär diýip elimi namahreme uzatmaly bolamda izime çekdim. Hudaý şahitdir, ewurlik gelýärkem elimiň tesbih aýdyp duranyny eşitdim diýýär musulmanlar. Gözi saklasaň, ýürek saklasaň, men bilen siziň ýüregiňiz ewliýalaryň ýüreginden aýry däl ki musulmanlar. Her kiminki neçe arasa bolsa, neçe saf bolsa, neçe pak saklasa, emeller ýuýa şonu, göz ýaşlar ýuýa, ýüregi arasynda saklaman gurrun musulmanlar. Beter deken esrar etýänim şu zamanna fezai mecaziýde aluda bolýar. Sen bir gyzoglan iki hyýawanda geçip barýar bet hejab. Şoňa sen narahat bolmaly. Hudaýdan daşalyp berdi. Niközüň mubtala bolmaly şoňa. Niközüň ýüreginden aluda bolup hewasetsede hiç kimin ýany aýdanak özü bilen Hudaýynyň arasynda bulony ýaşatasy. Şu bulonsa Hudaý Taala'dan daşalyp ýa musulmanlar. Ýanky derejelerden alqalyha. Pes Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın asl yüreğinin yuwulmakdan hedef vesvese şeytani bu näme ýok olarda. Ýöne vesvese şeytaniler muzahim bolmasyn we maňa saňa näme? Şu Peýgamberiň zindegi namasy, aýdýan zatlary, eden işleri, mübarek sözleri we getiren şeriýeti ey musulman dogallar, hilafe peýgamber kesireh guzit ke hergiz be menzel nahahet resit. Mependar Sa'di kerahe sefat tavanraf cozbel pey Mustafa. Cennetdäki zindegi geçjek bolsaň peýgamberiň izine düşdipdir. İnşallah yetersiňiz ey musulmanlar. Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a asl ummet bolup yürekler pek saklap, gözleri pek saklap, bir-birine hayır guman etmeli zamanı ey musulmanlar. Şayet indi keftede şu jemmiň içinde näçe adam ýok bolsun, şayet men ýok bolaýyn. Her lahzada gitsek gidamaly bir-birimize hayır guman edip ýüregimiz aýlan. Hayır guman edeýli. Dogur teleke, dogur qasta endua. Dogur niyetinde seni yıkmak niyet bilen edýär. Seni kiçeltmek niyet bilen aýdýar şo sözleri. Ya bir bernameyi düdüýär ki sen eteňi boşatjak bolýar. Onu da Hudaý üçin şoňa hayır guman et. Ay bilmän edýändir. Ay başga ýagşy niyeti vardır. Ay başga falany vardır dip niyet etsek ýüregimiz Hudaý Taala'nın ýanyna kän şaffaflanır ey musulmanlar. Ahlas edip geldiňiz, peýgamberi hormat etdiňiz. Maňa hormat däl ey musulman. Peýgambere hormat, peýgamberimize de hemmäňiziň oturşuňyz her döşembe, penşembe eltilýär. Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselam bişek hemmäňizden hoşdur we kıyamatda inşallah hemmäňiziň eliňizden tutar inşallah. Nefere bir elhamdülillah ötürlere dua edelim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.